Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar, kardeşler. Bugün geçenki ýygnaşymyzyň dowamyny sürdürýäs. Geçen Türkmenistanda bir merkezi dolandyrışyň ýoklugyny, hatda ýokluk bilen hem galanyk, Rus faşizminiň eline geçipdir ýa-da şonuň dol täsirinde hereket edýär we bulan bir anarhiýany görkezýär bize. Bunun netijesinde de Türkmenistanda hak, hukuk, kanun diýilen düşünceler düýünden ýok. Onun yerine kanun diýip bir sözü aslında halky gorkuzmak, halky ezmek, halkyň mertebesini depelemek ýalyk nemeler bilen yeri çalşylypdyr da. Şimdi biz şonu misallaryny görmek bugün hem ýene şo misallaryny görmek etmeli. Soň ine şo misallaryň netijesinde has düşnükli boljak da çözgüt aktarışymyz nemede ýolunda. Şonuň üçin bugün hem ýene misallary ele alyrys. Geçenki gezekde gaty çuňur nemeleriň gürrüňe gitdi. Ine eň bärkisi bir migrasiýa diýip bir guruluş bar. Migrasiýa diýilen guruluş ýurdun içindäki şu Türkmenistanyň ýurtdaşlarynyň meselesine seretmeli däl bir gurama. Halkyň pasport alyp almajagyna, ýurdun daşyna çykyp çykmajagyna, ýurdun daşyndakylary ýurtdaky hossarlaryny ýa-da ýakynlaryny jaň edip gorkuzmakda, ýene näme etmekde gaty aktyw bir rol alyp gelýär. Bu ine şonuň bir misaly, onu Miwe kardeşimiz gurrun berdi öz başyndan geçenini. Ine Özbegistanyň serhedinde bulardan para aljak bolýar, para alyp bilmenden soň gara liste, gara kagyza ýa sahypa ýazýarlar. Soň şonuň netijesinde de bir 2 aýalyk daşary ýurda Türkiýe oňa-muňa gitmäne gitmekde kynçylyk çekip ejir çekýärler da. Şeýle bir ýagdaý meselesi bolup dur. Indi şoňa benzer şu misallar ýa-da Türkmenistandaky bu ýagdaý nädip şu ýagdaýa geldi meselesini ama gurrun edip bileriz. Nädip gelenine düşünsek ýa-da şu meseleni hem gozgasak şu wagt bolup duran zatlar has anykrak belli boljakda. Şeýle söz almak isleýänlere söz berip bilerin. Kardeşler, söz alıp bilersiniz. Merdan kardeşimize söz verýär. Esenlikler yurttaşlar. Ştaýda geçen adam aýdyp geçdik de ýurdumdan ýagdaýyny. Yani kanunsuzluk, anayasa ýok diýär. Ondan näme? Günü işlenki kapıra diýişlenki diýdik. Kolunda ştaýda feýne diýär bolan. Bizim ýurdumyzda şu Türkmenistanda bir şahsiýet, yani halka basyş bar. Mudama halka günäkär edýärler. Sen wagtynda nana ýetişmediň, nansyz galdyň. Sen wagtynda kepilnama getirmediň. Şonuň ýaly bir ýöne her adamda bir halka her bir bireýe basyş bolýar da, yani men düşünýüşüm boýunça şahsiýet döremezligiň öňüne alynýar diýip düşünýänler şeýle. Soňanky şahsiýet dörep bilmese de ýanky adam özüni bilmese hak hukugyny ýadyndan çykarýar ekeni. Yani ýöne sözlen aýtsak adalatyň ýerine getirilmezligini isläne ekeni. Bunam ýa-ni kardeşlerim näme aýdyp geçdiler da bir nämeden elýär. Feýne diýär bolan Sovet Soýuzyna totalitar sistema. Yüzeýde bir zat görkezýär, aşagyndan başga zat edilýär. Indi ştaýda ýurtdaşyndakylar ýurtyny esasen Türkiýede iş güçülen çıkan millete, yani çıkarılan millet bir zatlaryny ýoş görüp başlady.
hat göz açılanlarım var. Bizim bu yurdumuzun bu şekilde gitmeli däldigini düşünýärler. Bolmasa yani reforma edilmese, yurt sistemi üýtgedilmese, ýaşdan alınmaz mektepde zorlanjaktır. Eskerlenmez bir-birini urup gorkaw etip eşitirecektir. Topraklarımız susuzluk üstünde şor basıp medisinamız yine şonun ýaly yerden yere urulan bilimimiz has beter diňe halkyň barja ýygnanja pul jogadyny çöpläp oturmakda. Şonuň üçin bu ýurdumyzyň sistemini üýtgetmelidir. Bunu her kim endaşyndakylar üçin aýdýanda, indi işdäkiler üçin näme üçin başga gurrun aýdyn. Yani ýöne söz vardır adalet diýip. Näme üçin men daň bilen turup bu hanka oçura durmaly? Näme üçin men ýurtdaşyna çykyp işlemeli? Näme üçin men wagtynda zenanyma saglyk ýadyna seredilmän çağam göwresinde ýok bolup gitmeli. Näme üçin oğlugy ýyldymyz eskere harby taýinliga gidende ölüp gelmeli ýa baryndan beter mankurt bolup gelmeli. Yani güýje boyun bolmana, yani şahsiýeti ýitip gelmene mejbur bolmaly. Yani buňa da ýöne söz vardır, adalaty dikeltmeli. Adalaty dikeltsen geleceğiňe bolar, şu wagtky durmuşyňam bolar, bir wagtky toprak üçin jan berip jan alan atalarymyzam nähilli wadyny ruhlary şat bolar, yani edenleri yerine düşer. Şu wagtça men şunu aýdym. Sağ ol. Sağ olun. Sözü Leyla kardeşimize vereyim. Salam kardeşler. Leyla. İyi akşamlar. Benim öz başımdan geçkenini açacakman, hem bir karındaşımızı düşken ýagdaýyny açacakman da gözüm bilen görgenim şu. Bizden karındaşımız nege gitti? Moskvaga gitti da, yaş bala. Olsun işlemeke gitti. Şakta jorasının yanına barıp işlep başladı. Jorası da bunu pasportunu oğurlap alıp Türkmenistan'a gelipdi. Ondan soň ýene-de çıkıp getipdi, Moskvaga barıpdy ýene-de şunu pasportu bilen. Olsun bu baladam geldi indi Moskvadan. Gelse menisele yaxşı wagty ötüripdiler. Soň Özbekistan'a getediň bolup, ya bala nege tamojnaga barsa, şurada bunu yakalapdylar. Sen depdi evvel gelip ketken ekensen Moskvadan beri, şu wagtynda ogurlyk bolgan depdi. Sen neçik näde biripsen, kaçy biripsen, ina kola düşdüň indi dep şurada tutupdylar muny. Olsun budam, men gelip gitmedim Türkmenistan'a, şu gitkenim hali yakında geldim, ondy desedem ýak. Sen gelip gittiň, ogurlyk boldy, şu ogurlyk seni üstünde sen gelgenden soň bolgan dep aşyny töhmet taşadylar ýa balaga. Sen töylisen şunu, neçik sen ondy dep düm yaman etdiler. Olsun balany ýa jorasy geldi Moskvadan. Geldi daha boynuna aldı. Men dedi geldim Türkmenistan'a dedi. Bunu pasportu bilen gelip gittim dedi. Bunu hiç suçu yok dedi. Bunu kama oturmanla yüverinle dedi. Daha şundatırıp alıp kaldı ya bala. Gördün mü bulanı? Aytadı o işi bir de özlerini aşıpkasını yine bir önü boynuna taşıydı. Ne gözünü yir dedi ulanı ya ötkende kaytkanda Ruslan öttü mü ya başka öttü mü? Şunu bilişi gerek ahir ola. Tamojni bolsa. Bula tamojni emas, bula dünya karakçı gibi bir zat. Sumkeni barlıydı. Yani tuhmet atmakna biladi. Buğanı bir egerde bir sigaret alıp bar yatırgan bolsan, ulanı alıp kalmakna biladi bula. O sanam yaxşı indi onu kutuluşdylar şunu ettirip, bala gelip
şunu pasportunu ne ettim ben alıp geldim de boynuna alıp olsun kurtuluştular. Indi ben özüm başımdan ötkenle ne de ben kamersam dedim zat satar edim. Olsun bir günü bazardan geldim. Gelsem zatlarım yok. Bir 5-6 zatım yoktan satıladı. Bazarda kaldı okşayıp dep yeniden düşündüm oturdum. Ertengisi bazara bardım. Bazara barsam yan zatlarım bazardağı kalgan sümkemdeki kalgan zatların içinde de yok. Olsun üye geldim. Üye gelip karasam yeniden zatlarım yok. Bu ne? Günde bir zatım oğurlanıp turuptu, neçik mundi bolup turuptu uyun içinde de oylandımdan komşulara çıkıp komşulardan soradım. Biz hani adam geyenini gördünüz mü? Ecegil dayza dedim. Manglayımızda bir karra heley oturar da mektepte işlegen o. Bir bula çekeçi bolup. Ondan sonra o da aytdı, hava dedi, sen üyüne dedi, evvelki yaşa gitken bağala 3 bala bulup geledik, 3 günden beri dedi. Gelediler, oturup bitediler dedi, 1-2-3 saatten sonra dedi. Dedim, olsun şunlatırıp bula oğurluydu eken de zatlarımı. Olsun benim bulanın mektebine vardım, 3 balayken. Mektebine vardımdan direktörün, başta rukovoditelin yanına girdim. Klas rahberinin yanına. Şundi balang dedim, bizden üye barıp oğurluk etedeken dedim. Men şundi zatlarım yok aldı meni dedim. Olsun direktörün yanına alıp girdi. Direktörün yanına bardık. Ya balanı çakırtırdı direktör. Şunda bir 3 sem geldi bağalanı. Olsun girdinizler mi? Zatlarını aldınızlar mı? Dedi. Hava aldık dedi. Lekin köp zat almadık. Undin dep ne etip durupdular. Son bulana o tanesini çakırdılar. O birsini ekesi ne bolup işliydi eken milise. Milise kadını bir ullurak eken de ne de. Olsun yağı miliseden geldi. Beni balam uğurluk etti mi hava. Seni balam bizden üye girip şundi zatlarını alıptı desem. Yok dedi, beni balam onu işini etmek dedi. Yaxşı sen çıkıp dur dediler. Beni direktörünün kabinetinden çıkardılar. Eşke çıkıp durdum. Bağaları bile indi o direktörle. Milise yaplaşıp oturdular. Bir zamandan beni girgizdiler. Gel dedi. Olsun bardım. Şunda ne dedi? Direktör bilen ne aytadı sen dedi. Milise aytadı. Beni balama bizeni bağalara dedi. Tohmet atıp durupsan dedi. Sen üstünden arıza yazamızdan hazır dedi. Özüm günahkar ederiz dedi. Hava. Bize nabrayımızı dökecek bulup durupsan dedi. Hem mektep nabrayı kaçacak dedi. Anşın dedi ben üstüme düştü bula. Milise bilen direktör. Olsun ben ettim. Yaxşı dedim. Ben dedim hazır size ne yazsanızla yazınla dedim. Benim yazmakını bilemem dedim. Meni komşularım süydüdül dedim. Meni üyüme gelip girgenlerini görgen, koluna sumka alıp çıkıp gitgenlerini görgen dedim. Şu anı menem süydüdül ettemen dağın dedim. Prokuratura baraman dedim. Eğer olaram ya karamasa dedim. Adalete baraman dedim. Olsun göremiz size dedim. Seni direktörçilikten ayırtıraman dedim. Seni miliseçilikten ayırtıraman dedim. Abrayınızı göreme olsun hiç bolcakını dedim. Olsun beni yaxşı sen çıkıp dur dep bir zaman çıkarıp koyup son pullarımı çıkarıp verdiler. Çakırıp alıp. Anşun ettirip töylediler yani. İne bulanı direktörlerde min şundin, miliselerde min şundi yağday. Hiç hıylık kayda kanun, hakikat yok bizeni yurtumuzda. Şundin Türkmenistanımızda yol başçımız bulmağandan son ine şundin izindegilerem kayda kanununu bilmedi on bir terbiyesiz. Anşını aytjakadım. Boladı rahmet sağ bolunlar. Söz bergeniniz için. Sağ olun. Leyla ablayına qow bir söz ulandı da. Hakikat yani adalet ne için gerek? Hakikati ortaya koymak için gerek doğrudan. Ve eğer adalet yok olsa hakikat ortaya çıkan yok. Yine
yankı cepa çeken Leyla kardeşimizin özü zat oğurlanıyor, son bunun izine düşüyor, izarlıyor, son tapıyor oğurlanları. Son şikayet ediyor, son şikayet edenden son seni neme dersi yankı günahkar ederiz şikayet eden için diye. Yine şu tayda adalet yok. Bu adaletin ne için adalet talep ediyor? Hakikat ortaya çıkarmak için. Türkmenistan'da hakikatin yokluğu ya da gerçekliğin yokluğu şu taydan belli de. Bulam näme getiriyor? Adaletin yerine yankı başta Merdan kardeşimizin aydan sözü o günügüçlüğünki, o kapırva deyişliğinki meselesine aylanıp gelýär bu iş. Eden ettilik. Söz almak isteyen var mı başka? Merdan kardeşimize söz vereyim. Dışkayda yeni azıcık koşayım. Bizim yurdumuna yani yurttaki yaşayıcılara deyip yüzeleyin de yani yaşayıcı vatandaş azıcık yani gow tapadı var da içinde. Şimdi yurdun içindeki yaşayıcılar vatandaş yurttaş olmaz yani var terbiye verilerde. Sosyal medyada var terbiye, devlet medyasında da var o terbiye. Yani sen görkezýände ýönek edilýän sen şunuň ýaly bolmaly görkezýärler. Onu nirden çykýar diýip sorasak bolam, yani bir nakylmy ýa atalarymyň aýdan bu söz barmy? Yani kitap bilen adamlar üçin yani dogry kitaplar. Yani filmler bolsa pikirlen bilmeýän adamlar üçin. Endi ýa-ni bizim şu atki yurtdan habar alsak, yine Instagram bolgutsat, yani maglumatlar deyip seyreder, sol yöne birden neme berýär, impoze berýär, yani her kim otada odan eşik, gowja iwiçik, özüni yani görkezýär sosyal media men şöýdýär. Senem şey diýdi bolýar. Bu yöne kanäme diýmek bolýar. Tapanının iyi, tapanının gey. Yani şagal mesleği olsun diye. Yani belli bir yolun olmasın, prinsipin olmasın diyen manini verýärler. Bunun üstesine yani özün bagşy, yani özüni showman dik görkezýän nähil diýip oýnatky diýip aýtjak men şolara. Bularym senin dilin yani gepleşek sözlerini sen agyna salyp berýärler. Şondan artyk sen geplemeli däl. Yani bololsa sehelde gülüp durmaly, bir-birine üstünden gülmeli. Olar yani diýýärden akuratynja görkezýärler onu. Bir-birinin üstünden gülmäni görkezýär. Yani bir-birinin şahsiýetini dörejek yani adamyň mertebesini depkilemäni öwredýärler da. Anam ene şol jemle näde şolam üstesine de yani özüň döwlet edaratly saklayan yurdumyzda agram bolup duran bir giden adamlar vardır müňläp. Bularym üstüne neme diýmany? Nähil diýsem, goşan dediler, fundament goşama zäl edýärler. Bu taýda da sen günahkar bolup durýan, haýsyna ýüzlensen, hyzmat üçin barsaň. Endi yurtdaşynda medyada edil şonuň ýaly. Aýdym başarda başarmasa, yani manisiz emeler berilýär, yani imolardan, TikToklardan şonuň ýaly ýaşa, şükret, sabr et diýip hasam köprak daşyna şu sözler ulanýar. Yani göz açyljak bolýan adamlaryň açylmasyn diýip demetini öňüni bekleýärler da. Buňa yani din ulanýarlar, ýerler onansalar, onanmasalar. Şöýlerek aýdan diýdim soň ýene bir öwme urdatlar gelse ýene aýdyp goşup geçen sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isteyen? Başka söz almak isteyen kardeşlerimiz. Cennet kardeşimize söz vereyim. Salam kardeşler. Faşizm täsirinde emele gelen anarşizmi
ve kanun yok yerinde nädip özün goramalı temamız. Gatygy tema. O zaman anarşizm sözüne ildeşlerimizin düşünmesi için kıskaça manisini aytsam, bu Grek sözünden gelen anarchos, düzensiz, eýesiz, kanunsuz, döwlet guruluşy yok, haos demekdir. Ve Türkmenistandaky anarşizme misallar getirmeli değildi de, şu yerde menin bir misal getirmek istedim. Ine Türkmenistanda en atalarımız daşar yurtlarda okayan çağlarına banktan pul geçirecek her ayda bir näçe günläp göz gynýa da pul geçirýärler de, ıssyda, soğukda, sırada durup. Bir garyndaşym görüň berdi, nädip pul geçirişini. Ölüp gatnap oçurda durýan diýe. Şapkalaryny kömelik ýaly edip polisler girip gitýärdi, özüm için ýakyn diýen ýaly. Bize sırtaşıp girip gitýärler diýip banka oçurtsuz zatsız. Menem aýtdym diýe, Olar näme oçursuz girýärler? Bu duranlar adam dälmi? Ondan sonra ýanymda duran sesiň çykarmydy? Bolmasa ýygnarlar diýip aýtdy. Aýdanyş da. Ben şöyle korkup durlar, meňem gaharym geldi olara diýe. Bolmandam ila ala bolsa doňuz depar çykar diýdim diýe. Ine şu ýerde görülýän mesele halky ýörite süreklýärler. Şu polisleriň sırada duran adamlary adam yerine goýman. Dogry düzgün internetiň, bankyň ýoklugy, hemmesi adam mertebesini depelenmelidir. Sırada durmajak bolup köpüsü tanış polisleriň üstünden pul berip şeýdip geçirýärler de. Şol ýerde polislerim hem pul işleýärler, hem sırada duran adamlaryň mertebesini depelerler. Ya da yine de bir misal, Türkmenistan'da payok diyen zat var. Olam un, şeker, yağ, 2 bölük toğun buğdu, arzan bakadan halka satılýar. Bu payon üstüde adamlar ölüşüp, kırılışık ederler. Arada Daşgoz'da un payonda da bir ayal öldü. 6 çağısı da yetim kaldı. Halkımızın böyle düşüncesizliği, sadalığı, anarşizmin ösmeyine getirýär. Türkmenistan'da her bir zady ezmek için, halkı ezmek için problemaların içinden çıkıp bilmez ýal ýörüt edilýär. Şu pul geçirecek olsam bir sürü spravka, dokument sorýarlar. Payokda da şeýle. Ondan sonra adamlarım eneňe var, ataňa var diýen ýaly edip talap edýär, toplak getirýärler. O arada da bir giden wagtlar sarf edenlerini açak dämsen. Beýle misallar sanasan sana oturuvermeli. Bizim sadalığımız diňe özümüze ziyan. Sabır, şükür, Allah tawşyrdyň diýip oturmaly däldir. Ine Kerim Gurban Nepesiň goşgusynda entek sadalykdan ziyan çeken ýok. Sada bolsun oğluňyz, gyzyňyz diýip öwret geldiler de. Bu näde dogry öwret diýip bilýän şu sadalygymyzdan, hak hukuklaryny bilmediginden şu günlere düştük. Bilşimiz ýaly Türkmenistan raşizmin gol astynda ýönetilýär we ol ýerde döwlet bar ýaly yalandan görkezýärler. Ýöne döwlet guruluşy, ne döwlet guruluşy we ne kanun bar. Şoň üçin her hile edip halky gorkuzma başardylar. Esasy töhmet edip ýa-da ayal gyzlaryň egneşiklerine çykaryş bildiler. Ne kanun ýok ýerinde Türkmenistanda adamlar özüni näde goramaly diýilende birinji misaly telefon bolmaly. Kamera ýa-da ses ýazgyp bilmek üçin şol pagon ýurtdan polisli wakada da özüni şol videoň üstünden aklap bildi şol oglan. Ondan başga da telefon aljak bolsa bermeli däl. Barsutdan ruhsatname getir diýmeli. Polisiýa gelmeli diýilende de barmaly däl. Paveska bermeseler, onluklar döretmeli. Şolaň üstü bilen habarly bolmaly. Goňşy arka durup arkalaşyp bir-biriň goramany öwrenmeli.
Ondan daşarıda eger seni haksız yere azarlasalar özünü korumak için her hili hareketler bilen korap bilersin. Sonra men etmeli işlerin biri yerli hakimiyetler döret başlamalı. Öz owağından, şäherinden, vilayatlerinden, öz içinizden tanayan iş edip bilecek adamlarından saylap koymalı. Şol adamlar içinizde problemalar çözüp biler ve korar. Hazır nädeler hemme yerleri yukarıdan akalılardan koyular. Olar olsa dine yukarıdakiler için işler ve şeydip kontrolda tutarlar. Sözüm cemledim, sağ olun. Sağ olun. Sözü Bahar kardeşimize veriyen. Salam kardeşler. Ben 2000-nji ýylda adamymdan aýrylşyp öýe geldim. Ondan soň aýrylşak diýip arza ýazyp özüm könürgençde ýöne tahta etrafynyň suwtuna ýüz tutdum. Her gece baranymda men sen adamyňy tapamza. Şolar ýaly bahanalar boldy. 5 ýyl garaşdym arza bilen barýan. Men arza bilen barandy, ardam çöp atýan ekenlerde. Ýok ardam. Ondan soň uçaskowy görüýün diýdim, bu polisiýa merkezine geldim. O ýerde kapıdan girsem Maya diýip bir leytenant aýal otyr. Ondan soň näme diýip geldiň diýip şey diýdi. Men aýtdym şeýle uçaskowy sonra gözläp geldim. Men diýdim tagtaň diýdim çykalyp kolhozundan diýip şey diýdim. Özüm könürgençden geldim diýip şey diýsem näme etjegin diýdim. Men şonu ýaly aýrylşak bolýan diýdim. Adamym tapylmaýarmyş diýdim. Suwda barsam şey diýerler. Men şu uçaskowy bir göreýin de diýdim. Öde owaň oglan näil tapylmaýar diýsem. Git öýüňe barda jora ber. Git jora ber, iýe gir. Şonu ýalak diýema. Ondan soň men aýtdym men jora bermelim, ýa halda okumalym, parkda ýygmalym. O zatlar men elinden geçen zatlar maňa onu maslahat berme diýdim. Men ärimi näme üçin tapanaklar şonu soramak için geldim. Şu uçaskowy bir göreýin diýip şey diýdim. Ondan soň ýok uçaskowy ýene öýe gaýtdym. Menem gidip gelip durmagana da wagtym ýok. Özüm Aşgabatda köçe süpürüp işleýärdim. Ondan soň Aşgabatda men adamym gelip meni Niyaz Veteravna şikayet etipdir. Ben ayalım bir adam bilen tuttum. 2000 manadan pulumy ogurlap gaýtdy diýip. Munan brigadym meni alıp şoňa edara jaň etipdir. Köçe süpürýänden kommunalna alıp gel şonu diýip. Ondan soň meni alıp gitdi, bile bardyk. Yüzüme şeýdip dakazat etipdi. Bir polisiýaň o başlygam geldi o ýerde. Maňa bir gyýgyrý Niyaz Vetravyň murtladym eken. Ondan soň brigadym aýtdy, haçan bolup beren bu zat diýdi. Kim bilen haçan tutduň diýip şey diýse bir hepde mundan öň diýdi. Ondan soň bir hepde mundan öň bolup diýdi 6 aý diýdi. Her 6 aýdan 10 gün jogap berýärdim. Ýöne 8 aý boldy. Ýerine adam bolmansa men jogap beri bilemek şoňa diýdi da. Şey diýip ýalany çykdy. Ondan soň başga da töhmetler atypdyr brigada sen bir araň barmy ýene bir zat. Ýöne polisiýa şo ýerde maňa gyýgyrýar. Men adamyma sen gepiň ýalňyş çykdy. Näme üçin töhmet atdyň diýip ondan hiç ýyl jogap soramadylar. Sonra bermediler. Ondan soň ýene geldim Tartan suwduny aýrylşyp açyk hatyňy alyp ondan soň geldiýdi. Bolmasa ýoldaşyňdan her zada garaşylar bu adam gorkunçly diýdiler de menim. Geldim ýene de şu aýny poçta bilen goýberýän özümde näme zakaznoy diýerler, şonu zakaznoy goýberýärdim. Ondan soň adalata bardym men. Arza ýazyp girdim. Ondan soň şey diýdi, sen diýdi 3-4 gün garaş, ben jogabyny diýdi, sen öýüňe goýbererň diýdi. Men aýtdym öýüme goýberip oturma, Aşgabatda işleýän men köçe süpürýän diýdim. Şonda suwda diýdim şoňa ärimi men tapyp geljek. Siz goşulmaň diýip aýtdy diýip jogap berdiler. Soňra men geldim ýene de suwda bar diýdi. Sen han dinlemeýärmi diýdiler. Men gaýtadan suwda gelsem otur şu ýerde ýadansın diýip ýalaklanıp durda. Şolar ýalak bir adalata ýene bir ýere çykmasaň belki o raýonlarda, oblast, vilayatlarda ýok. Kanun, adalet, o sadece kağız yüzünde. Adalet, kanun yok. Bartan sana jora ber,
git öyüňe var. O zaman äriň bilen deň bolmaly, ursa sen äriň urýar, näme daşardan gelip başga bir adam urýarmy diýip üstüňe gyýýarlar şeýdi polisiýalar. Onsoň näme könür ýylalydy, näme bar? Yani bu alkaş narkomanlary äkidi Eltepe. O yerde de çifir gaynatyp berenlerinde bunu içmäli odur budur nemesini özünün hakkını talap etseler, o yerde işleyen ayal maşgalary şoň üstüne saldyrýan ekenlerde. Ay meni siltedi, men ayallyk mertebämi peseltdi diýip şo yerde üstünden iş açýan ekenler. Ondan soň türmäge basmaly, ayaly taciz etdi diýen neme bilen. Ondan soň şoň üçin korkuyorlar, hiçmem. Hakkyndan talap etmeýärler, bolýa Hudaýa tapşyryk goýýarlar. Şu wagtykça diýjeklerim şundan ibaret. Sağ olun. Sağ olun. Sözü Fatma kardeşimize berýän. Beni. Salam kardeşler. Geliyor ses. Benim şurada açıklarımda yana Cennet kardeşimize Daşoğuz'la yine hafta birler geçti de ben şunun üstüne biraz koşacak da şu o çırda durup şu ayalımız, Zenanımız Behtdaçılık bilen yıkılyan hem böyle ölüye. Şurada hem ulakan bir cinayet işi de bu garanda. Şu ayal näme üçin öldü, nämeden öldü, kim sebep oldu? Üstüne hiç kim zat etmedi de, onun haber gelen yok. Şu payok bizde neçe yıl, 32 yıldan beri şu payok gelip duran şu payok. Hayırlı büyüneçeli şu payok berilýär. Ben başında öründe şu yalı vakılar ken bolýar. Çünkü adamlar ölerler hem boldu. Yöne şu ölen adamlar hakda hiç kim issa diyen yok, hiç kim şonun çaresini hem gören yok. Ama bunun sebebi, ulakan sebebi ol yukarıda oturan adamlar, bizim üstümüzde oturan olan biz adına terör toparı deyip belirlep geçtik. Şu terör toparı olan için polisler hem şolar bilen bilelikte olan için şu ayalın ölenin sebebini ölen için sebep demedi bilmen de şolu hiç kim şonu gözünde tutan yoklar şu polisler. Hiç kim şuna ceza veren yok da şunu. Näme üçin ol ayal öldü, özünden öz ölen yok, näme üçin şu juda şu o çırbollamak diyen polisler durýar, şu bir sebep olmalıdır ha. Şunu hiç gözünde tutmuyor bizde. Sebebi yukarısındaki oturallar var. Söyleversin diýerler de halk hiç kime gerek değil, hükümet görünüp duran. Ulan bir yine bir zat bellecek berde 2020 yılın 27. aprelinde bilýäňiz hemmeňiz Mari vilayatında ve Libat vilayatında bir behtbaççılık boldu. O hemmesi atýar da şo wagtda şo behtbaççılık ýaşy ulakan adamlarımız, enelerimiz da atýar men bunyalı zat görmedim de ulakan bir şamal boldu. Adamlar köp maddi tarapdan köp nime boldu da adamlara gaty ders etdi de bolan behtbaççılık sebebi bizim hökümetimiz ona hiç yerde yani ne televizyonda, ne radyoda, ne gazet, jurnallarda hiç yerde ona aytmadı. Onu tersine internetleri yaptılar. Biz Daşaryurt'ta bolanımız için hiç kim eşitmesin. Daşaryurt'taki adamlara görkezmek bunu hiç yerde vermediler, aytmadılar. Ama bu behtbaççılık bize yakın, Türkmenabad'a yakın, Buhara oblasti yakın olan son örde de şol şemalı oldu. Yöne bunu Özbeklerin televizyonda aydıldı. Özünün şäherine aýtdy. Buharada olan şol behtbaççılığı aydıldı. Berde bu yan bir ulakan bir cinayet da bu. Bu näme sebepden bunyal etýärler, näme sebepden berde adamlar köp zadyny getirdi. Hemme de iki velayet börde. İki velayetin adamlarının demesi giterde durmuşunu hayatında gaty ağır bir näme boldu. Hem ölüm gitmem boldu. Çağalar hem öldü örde. Näçe adamların öýü yok boldu örde. Salınan jaýlar näçesi näme gördü örde, üşerp gördü. Bu zatlar hiç kim aydan yok.
Bu hakikattan hem bular ulakan bir cinayetçi topar bular. Bular bir terör topar, bular bir mafiyamızın üstünde oturan. Adamların hiç nähili adam hatarında gören yok. Hatta bular yolları yani internetleri yapsalar da adamlar şu yerde özleri videolara sömkedip TikTok'lara çıkardılar şu bolandı bakandı der. Her kim özünün öyündeki bolanzatları görkezdiler. Bu hakikat hemmemizden gördük yurttaşındakiler. Yöne nemşettiler. Anırdan yine baskı edip kebirlerini özünün yalakalarını çıkardılardan yalan gepleyeniz, ne gepleyeniz hissat bizde bolan yok. Zat diyen bolup bu topar propaganda bolar bolmaz videoları yani utanmadan çekinmeden de Allah deyip adını alarlar da oturarlar yukarıdakiler hacıya var geldiler. Korkma şu zaten propaganda ettiler yine. Onun için bunları bize şunyalı eden için bizim halkımız bu derece gözünü yapmalı değerlindi bundan sonra. Ona gücünü yetenden her kim şulara karşıçılığını görkezmeli. Bu derece hiç kimindi bundan sonra. Fikirde görün Marı velayat ve de Livat velayat, 2 velayat. Yine 3 yıl bundan ön size gözünüze görkezdi şu hükümet kimliğine. Siz şulara hiç kim haça bizim alıyorlar. Her ay, her gün neçe min dolar pul gitti ya Türkmenistan'a. Son Türkmenistan'da 2 tane kurs var. Bu kadarın olmalı değil Türkmenler. Azıcık bu sayam kellenizde beyniniz var. Hemmeniz akıl taraftan sağdın adamlar daşardıkta işlep veren Türkmenler var. Özünüzün kadrınızı bilmeseniz sizin kadrınızı hiç kim bilmez. Ne kardeşler, yurttaşlar, benim açacak diyeceğim şeylerden ibaret. Sözümü sonlayayım. Sağ olun. Şunun ya tabiat bağçılıklarda da yani ölenler öldü. İzinde kalanlara da deme yok. Kömek edilen yok. Şu yağdaylarda kömek edilmeli. Hakiki yani devlet organizasyası var olsa. Sonra öz başta kömek edecek olanların önüne çıktılar da yine çörek, ahaldan, daşoğuzdan birden zat alıp geçecek oldular. Sonra önüne geçtiler yani kömek ettirmediler. Şeyle bir yağdayım var. Sözü Kurban kardeşimize vereyim. Salam kardeşler. Ya men şunu aytmak istedim. Ya bular her vilayetlarda da aram bazarlar yakyalar. Hem şu bu bazarlar bular hiç il dergen oklar ya da bular hiç il töläp beren oklar. Hanımın polisiyası, hanımın KGB'si, hanımın avurları. Daje şu bazar yanan vakti pajarnysam gelmeye açılansına. O son bir adı var. Şunun 2009 yılda şular Dubai'den çekilen maşinler vardı. Ton 2010 yılda şular qadağan ettiler. 2016. Bular halk bayap başlatalar, halka görüpçilik ediyorlar bular. Halk kalkınmasın diyorlar. Ben şuna aytayın dedim ki Ama Kurban'a halkın kalkınmanı islan oklar hakikaten hem ona mine şu bir düzgünçülüğün üstülen ediyorlar da yani doğru nemeni belledin şu ad. Sözü Muhammed kardeşimize vereyim. Ses gelen ok bize. Entegrim gelen ok ses. O sese gelen ok. O ses gelen ok Muhammed kardeşimize demeye yetirseniz yolu bilen. O sözü sohbet kardeşimize vereyim. O yani sesini düzeltiyence.
Salam ileşler. Türkmenistan'da nemelerine halka getiren esas medya kanallarına, vatan haberlerine qaytalap neme diýenler ýa bolmasa her ay 3-4 ýa-da gaýtyp geçenler şu kanunlara täze ütgeşmeler girdildi ýa bolmasa adam hukuklaryna näme etmeliligin şoňa meňdeş halka bähüýtli bolan iş eden şekilli bolýarlar da. Yani medya propagandasyny her hile edip oynaýarlar. Bunun oynamaklarının nemesi anarşizmin esasy nemeleriniň biri. Bu etip duran nemelerim jenaýat. Indi meniň diýjek bolýanym sen bir hökümet, özüm halka hyzmat edýän hökümet bolsaň, yani hakykatdan iş ýüzünde Türkmenistan'da beýdip adam hukuklarynyň nemelerini özlerçe ýa bolmasa halka değişli, halkyň peýdalanyp bilýän kanunlaryny, hukuklaryny bir günüň içinde yapık kapılaryň aňyrsynda kanunlara ütgeşme girdip bilme mümkinçiliği yok. Yani halk tarapyndan ýa bolmasa meclis tarapyndan karar edilen kanunlar we karar edilecek kanunlara mediýanyň üstünden ýa bolmasa ýa köpçüliklerin habar berişleri işleriň üstünden halka ýetirilýär öňünden ne işler ýalyk nemeni kanunlar çykarylsa ne çykaryljakdygyny öňünden duýduruş berdiler da diýjek bolýanym. Ýöne gynançykda olar ýalyk işler alyp baranoklar. Onsoň şular ýalyk nemeler görkezýärler da halkyň içinde. Ýurdun içinde ýaşap gören halk watandaşlarymyz bu zatlardan peýdalanýarlarmy? Ne sorag. Elbetde ýok, peýdalanyp bilenoklar. Ve şol wagtyň özünde watandaş, Türkmenistanyň watandaşy ýurdun daşyna çykan ýagdaýynda şo watandaşa hyzmat etmeli. Gurumy ilkinji nowatda hökümet. Ve hökümetiň şu Türkmenistanyň hökümetiniň islenlik bir ýurtdaky elçihanasy şu islenlik bir ýurda baran watandaşa kömek etmeli. Doğrudan ol watandaş ýurdun içinde ýaşanak we ýurdun daşyna çykýar. Oňa ýurdun içindäkiden iki edip kömek etmeli. Sebäbi ýat ýurda gidýär. Hiç saat bilen o mesele maýdary. Başga döwletler bolsun, Türkiýe bolsun ýa bolmasa Ýewropa döwletleri ýa gündäwr döwletleri bolsun tapagy ýok. Şu döwletdäki elçihanalar şu watandaşa kömek etmeli. Ýöne gynansak da näkelek ýagdaýda hyzmat edip öğrenni, ine görüp öğrensiňiz özüňiz. Yani bu zatlarım halk dile getirýär, halk dile getirýär, olan ýöne halk dile getiren wagt şoňy dile getirtmemeligi üçin gorku propagandasyny oýnaýanlar birinjilik bilen. İkinjilik bilen ýa-ni mediýalaryň üstünden ýurdun gowdugyny öňe sürýänler. Ýurdun güllä we ýa-ni ýene şoňa beňdeşlerine kanunlar, ütgeşmeler girdili we ýene-ýeneler. Yine bu zatlar yalanyň üstüne gurulan nemeler, halky hakykatdan uzaklaşdyrýarlar. Bunu näme üçin uzaklaşdyrýarlar? Bunun sebäbi nämeden? Indi şu zatlar görüp bilýän ýurdun içindäki, ýa goşadyrnyň içindäki hökümetiň işgärleri ýokmy? Näme üçin watandaş dile getirmeli? Ha, dogry watandaş bunu dile getirmeli, elbetde dile getirmeli. Hükman dile getirmeli özüm. Sebäbi buň öňüne watandaş çykyp näme etmese garşylygyny görkezmese olar işlerine gelýärler, garşylygyny görkezmeýärler. Ya edip duran işlerini näde durduğunu özleri dile getirmeýärler. Sebäbi olaryň işlerine gelýär. Ve dile getirýän watandaşlarym bundan uzaklaşdyrýarlar. Ya bolmasa üstüne tökme atyp, ýa bir watandaşymyz aýtdy, üstüne tökme atyp cinayet jogapkärçiliğine çeker ya ýene şoňa medeş gorkulma işlerini, çärelerini geçirerler. Buňa öýde mine anarşizm esasy nemeleriniň biri. Ýurdun içinde hiç bir gurumanyň işlemeýänligini hemme halk bilýär. Özüm 20-nji asyryň ösün teknologiýanyň ösün döwründe ýaşalyp otur. Ýa dijital sistemleriň ösün döwründe ýaşalyp otur. Ýa häzirki wagtda kepilname diýilen bir zady bir neme diýär. Ona gidip alyp gaýtmaly bolýar. Ýani 30 ýyllyk mundan 30 ýyllyk öňki sistemler häzirem ýöretip berler, häzirem uýgunlaşdyryp berler halkyň içinde. Ýani bu zatlary döwlet ösýän bolsa bu zatlar gören oklarmy? Ine bolam anarşizmiň bir nemeler sebäpleriniň biri. Ýa bolmasa Gurbanuly Berdimuhammedow Mekke Medine'ye gidýärni. Haçpardyň ýerine ýetirmäne gidýär diýip onu uly dawara, uly şowhun, uly hamana bir Nobel bayragyna eýe bolýan ýaly etip görkezýärler-de.
Nemede watan habarlaryny. Ya gitse giditdir da näme gitse öz üçin gidýär, ya halk üçin giden o bu. Ya başga bir mesela aýdaly istenlik bir kardeşlerimizin biri ya Türkmenistanyň içinde istenlik bir watandaşlaryň biri Mekke Medine'ye gitse uly dawara bilen gidip görket bolarmy? Bu mümkin zatmy bu zat? Sen bir ýurdun prezidenti bolup oturýarsyň. Ya bu zadyň özü näme diýmek? Yani bu zadym yani anarşizmiň bir sebäplerinden biri. Bu halka ýetirilýän bolsa bular ýaly işler propaganda ýollary bilen ya gidýän propaganda edýän bolsalar diýmek buňa aňyrsa ne sebäp ýatyr? Sebäbi halky dinleşdirmek. Yani dini siyasata oşýarlar has dogrusu. Ne bolam anarşizm bir sebäplerinden biri. Häzirlikçe şular aýdyp geçeýin. Tamam. Bu taýda da ýene halkyň dillenmesiniň öňüne geçjek bolýarlar dipleme çykardym netije. Doğru gözden geçirersiňiz ýanky söhbetiň aýdanlaryny. Muhammed kardeşimize täzeden söz bereli eğer sesini düzeden olsa. Düzelmedi mi KSS? Düzelmedi. Sözü Yeniş kardeşimize vereyim. Sağ olun. Benim şular aýtmakçy, birinciden şu ýagdaýlar bolýar, ýurdun içinde köp ýaş oglanlar, ýaş gyzlar ýa-da başgalaly adamlaram özlerini asýalar ýa-da otlaýarlar da. Ýöne şonuň eýdine hiç tergelinmeýär, näme üçin etdi, näme sebäpden assydat diýilip ahli nämäni diňe şol üstüne ýükleýärler şol adamyň. Özüni asypdyr etýärler de diňe. Ýani ol adam näme üçin asypdyr özüni belki bir daş töweründen basyş bir zat bolandyr ýa-da maskala ýagdaýynda kynçylyklar bolandyr. Bu ýagdaýlar hiç soraşdyrylmaýar. Ýani kän adam özüni asýar ýurdun içinde bolýanda. Ilkä şunu aýdaýdyym, onsoň ýene ýaňy söhbet kardeşimiň aýdan daatlar bar da. Ine şu haýsy bir zady köp gaýtala bersen halkyň aňyna galýan zatlar bolýar. Ine häzir revolýusiýa sözü ýokdur ýa-da reforma sözüm ýokdur, hiç watan habarlaryna ýa-da resmi tarapda da ýokdur. Ýöne oň deregine ýagny ýurdumyz güllä ösýär, ýurdumyz asuda, berkarar döwletimiz diýen ýaly sözler gaty kän aýdylýandyr. Emma halkyň içinde halkyň aydınlanması gerek ýa-da halk jahil diýilen ýaly sözler ýa-da bilimiň ýagdaýy ýok diýilen ýaly sözler aýdylýan däldir hiç Hemem ýeneden bir sözler bar. Nemelen arasyndaky ýaýryan sözler ne üstüne meselen bir milisiýa ýa-da işläp oturan ýerine milisiýa gelse ýa-da bir pajaryndan bir neme gelse, barla gelse ýa sansadan ýene bir ýerden barla gelse hökman ýa şolar gelmäke iş ýerini ýapyp gaçmalydyr ýa bolmasa da pol tölemeli bolýardy ýankylara. Padatlarym ýani adamlaryň aňyna ornaşdyrylan bir ýagdaý. Ine men bir näme aýdyp bereýin, bir hadisany. Ýeriniň oturan nemesini magazyna sansadan adam gelipdir. Indi haşda oragynda magazynçylar bar eken bolýan, beýleki magazynçylaryň hemmesi ýapypdyrlar eken magazynlaryny.
yapıp kaçıptırlar. Barla geliyor diýseler, ýöne parmaga densi yapıp yetişmendir 10K barıptırlar. Onsoň ay hani nemeleň barmy? Dokumentlerin barmy? Zat diýip sorak başlapdyr. O maga densem neme satýar, ýani iýmit zat satanok, aýakkap satýan maga densi. Näme dokument gerek buňa diýip sorapdyr. Ay sen şu nemelerinden tut internet kesildi ýaly. Geniş kardeşimizin. Başla. Dowam edip bilersiň, dowam edip bilersiň. Ordan geçen hatyň barmy diýip sorapdyr. Maga diýsen aýdypdyr, men näme diýipdir, bu aýakkaplamyň her birini alyp gidip bu tordan geçirmelimin, näme bu tordan geçirjek diýipdir. Soňundan eline plaknodun ruçkosyny alypdyrdam, adyňyz, familiýasyňyzy hömesseňizden berseňizden siz maňa diýipdir. Telefon nomerini beriň, adyňyz, familiýaňyzy beriň diýipdir bolýar. Ýankylary ýa mütkap başlapdyr. Bir-birini permede berme bolup poluşupdyrlar-da. Onsoň maga diýsem aýdypdyr, näme üçin berjekkä siz haýsy tarapdan geldiňiz? Ýani näme zatlar dälmisiniz, hökümetiň adamlary dälmisiniz? Näme üçin adyňyz, familiýaňyzy berjekkä bolýan zat diýipdir. Onsoň üýtgäpdir bular, ýanky şol ýazjak bolýanyny näme edip ondan soň ýalwarma geçipdirler, ýanky başga bir näme geçipdirler-de. Eýem ay ýok, biz sana ýazjak bolmadyk, zat diýjek bolmadyk, sen hem edwer arkaýyn. Ýöredwer maga diýeniň zat diýip. Ýani ine şu ýurdun içindäki söwda etýän ýa-da iş yerleri bar adamlarym şolar ýalyk nemeler gelen wagty ne pajaryndan gelip durlar, barla gelýär-de. Hemme ýerden ýa nalogdan ýa pajaryndan ýa sansansiyeden gelýär, ýa oňdaşyndan uçaska oýlara çenli gelip neme sorap durýarlar. Haraljak bolup hemmesem. Ýani kanun boýunça gelen oklar hiç biriniň elinde hatlary ýok. Ýani men şul owa harraga nem etmeli diýlen, ýani wagt bolmalydyr, sagady bolmalydyr bularyň hemmesiniň, ýani näme üçin geldi? Harra geçirmäne urusat hatlar barmy, ýokmy diýen ýaly zatlar ýok. Ýöne pul berek bolýar, haga dençelerin zatlaryň üstlerine çykyp başlaýarlar şeýdi. Ýani şoň üçin ýanky şol nemelenmediň etmeli zady ilki bilen ilkä şo atlaryň, familiýalaryň soramol hemem surata düşürüp bilseler, hasam gowy ýazdyryp bilseler, o hasam gowy bolýar, ses ýadylaryny ýetirip bilseler aýtjak zatlaryň ha. Sağ olun. Ana Muhammed kardeşimizin sesi düzeldi mi ka? Söz vereyim. Düzelini okuyalım. Yani Mive kardeşimizem elini kaldırıp da eğer neme olsa söz alıp bilir. Başka söz almak isteyen var mı? Başka söz almak isteyen bu kardeşlerimiz yok olsa bugün cevabı cemlep biliriz. Kim birinin nemesi açıldı yala? Yok. Eğer başka neme yok olsa
Kardeşler, elim kaldırıp yetişmedim bir bolya. yarım demedeyin ben elimi kaldırmanı o yoğurun bendirim. Hemen şeylere demem bağışlan. Yeme dinledim o geçen de ben doğru dinledim. Verdi bir kıdıklı bir zat var. Bu ayın 28 İyul'un 28'i 2023 yıl. O Sovet Soyuzu 1991 yıl dargada dip biliyet hem ben biliyem kertiyetse. Indi aradan neçe geçiyor? 33, 34 yıl mı? Indi Sovet demeti yıkıldı yok. Sovet sosyalizm sistemati yok. Yok. Büyüğünden yok. Biz şu an ne aylak demede yaşapıyoruz. O son bu cevabını ödedim olun. Sizden de beştip bilmedim. O devletin yoktuğunu, hükümetin yoktuğunu onu düşündük. O bu sebepler olmalı. Ne 91 yıldan beri ben bir zat eşitecek oluyordu da. Ne biz Sovet Soyuzu yıkılan olsa tääli devlet kurmalı. O köyünü sistema siyasi baka vermeli. Kovdu ya da ervetti ya da şu da adı kovdu bu da adı ervetti. O bir düzelttik şu da adı şeyle düzeltmeli bu da adı beyle düzeltmeli ile ne alak. Yani reforma değil ya da bunu. Ya onu yani büyük devletinde siyasi reforma değil ya. Devletin sisteması ütkenle geçirmeliler. Siz 34 yılla devlet tarafından biz siyasi reforma yediyat ya etçek oluyat ya ettik diyen sözlemleri gazette jurnalla yani devlet resmiler tarafından mı ya da devlete karşı yani ben Afganistan'a diyen toparlan tarafından mı o şu sözleri eşitmediniz. O mene eşitmedim öyle. O ben eşitmedim. O benim rolü takip eden adamların biri. Size meştentin gördüm ok. Yani bilim reformasını etmeli. İktisadi reform etmeli. Ya da kovpsuzluk reformasını etmeli. Yer tuğu reformasını etmeli. Dilen meseleler var arada. Bana hiç hadi eşitmedim. Siz eşittiniz mi, eşitmediniz mi? Onu özünüz aydarsanız. Yani bunlar altın atır vurup döndüler. Onu reforma etmeyen köyünü sistemani taklap altın atırı neyet kurup buluyakan. Şunu katı hayran kalyanlar. O köyünü sistemi de bu Sovet Soyuzu'nu gödöğüne getirip görüm. O tayda 16 üniversitelik respublika var. Onun bir merkezi var. Onun bir giden bir ödüne göre kurulan bir sistemati var. Elbette o arada vurun değil, onun sistemi. O şu sistemi yıkılan son ayrıtın şekilde bir devlet yani reformalarını etmeyen yani adalayan reformalarını etmeyen yaşap bilen o. Yönü Türkmenistan yaşatmıyor. O yaşaya deyip bolyan olsa ne şu yaşayışa. Ben nefsüde atlara bir katı genguriyen yani elbette yaşayat diye. Hemen sebebini o yaşamalı. Ya da ne hemen sebebini elbette yaşayasın. O hemen demesinde elbette yaşayat. Devletin sistemi yok. Köyüne yok, teyden de kurulmadık.
O reformu var arada da etmeli diýilen sözü men bağışladılar meni. Ben göndürek aýdaýyn. Siyasi reformu etmeli diýilen sözü men Türkmeniň naýbaşy diýen ýa-da özüni hasaplayan adamlaryndan ben ýa-da iqtisady reform etmeli. ýa-da yer su reformasyn etmeliligini ýa-da bilim reformasyn etmeliligini. O bu zatları reformasını etmeyen nädip düzeltmeli bu? Nädip ýaşamaly? O Sovet Soýuzynyň ýykylarynda 30 näçe ýyl geçen bolsa, on Sovet sisteminde de ýaşaýan bolsaň, o sistemada işlemeli, kärler, hünärleri yetiştirýän okujaýlarym ýok. O siz nädip ýaşap ýörsiňiz diýilen toğra orta çykýar. Ähli sizin aýdýan nemeleňiziň nemetinden bu döwlet bolup ýaşap bilen. Ýaşamady mümkin däl. Döwletiň bir sistemasy bolýandyr. Iqtisadyýatynyň galan dadynyň hemme dadynyň. Ýok. Kanunam şonalak. Biz illerde kanun var, düzgün var. Bir eşdiyet deyip, o şoňa göre bir tüdlük demi bildirýärse bolary. Evet. O da hiç şart yok. Bolmalym däl. Reformany etmen hiç şart kurup bolano, dowam etdirip bolano. Öňkü sistema ýok, kädesem ýok. Ben bir soru soracak Sapara. Şu at reforma edip düzeltme mümkinçiligi barmy ýa-da geçdim indi başgaça düzeltmeli mene. Bizim edip öğrenişimiz reformanın üstünde de şonun için soraýan. Biz döwleti baştan gurmalyň hemme reforma orky diýdi. Döwletiň hiç taby ýok. Ulanyr ýalaklar ýok da. Bilim sistemasyny ulanyp bolýan, mysal üçin aýdaýyn şu an. Ýok. O bilimiň bolmasa gelecegiň ýokdugyny düşünüp bilýärmi? Bilýär, bilim ýok. O ýokdugyny magdaýan adam ýok da. Geň ýerler şol. Ýok bilimi 20 000, 30 000, 100 000 doldur berip 5 ýyl o ömründen aýryp o diploma alýarlar. O bilimi bar ýalap harap etmelmişsin. Bilim olmaz mümkün ele. Ya da iqtisadi sistemi. Merkez bankın yok. Normal bankın yok. Tabii hadi iqtisadi ediyoruz. Önümçülük näme düşünýän adamım yok. Önümçülük bolman döwleti ýaşap bilýän näler? O gerektiğini bilen oklar. O bilmeyeni, o bir yana olun yönü, biri düşünüp, önümçülük geçecek olsa hem de çok üstüne çökmeli oluyor. Çök gelir hem de. Kaltımançılık nemeye alak. Bu zatla gurur ne diyen, resmi taraflar etmeliler ilkülek. O da ona aklım yetin o. Men ne Türkmenistan'da şuat ne ananmadan deňek görüň ya öýler deňesin adyny doli ýalňyşsyz ýazyp bilýän döwlet adamsy 50%den geçenlerdir. Men o galan bilim neme barada diýemok adyny enesiniň atasynyň goýun adyny familiýasyny ýalňyşsyz ýazyp bilýän döwlet adamsyny günlüğü çıralı orta patron. Türkmenistan ýagdaýy şu. Bu taýdan o adalet isleýär. O pasport isleýär. O ondan haklaryny isleýär. Ýene bir zat o taýda hiç zat ýok. Bolmasa mümkin däl.
biz şu zatlara düşünmeli mi kakdiyet? Nemem bu şol wagtyň özünde de tarapy bolýar. Bu yönüm önen arkyda değil. Yönü kaltamançylyk, o ýelin gylışly, o güýçli bolsaň, o birin durna kıydynam, o atın arkadan alıp gidip şey diýerlerim diye. O şey diýerler. Ana, yani. Biz ne yani bunu ýady etdiler. Bunu edilişine tin edik gelýän, özüme içinde bolumdan bilýän. Ana bu Sovet Soýuzynyň propaganda diýip bir demet vardır. Giden kitle gatlakdır. Bunun içine medeni işgallere mirýändir, ýazyjy, madyjy, şoňa meňdeş bir topar nemeler vardır. Jurnalist, görle her dip propaganda öz bir demet vardır. Geçiştirilen giden neme. Olar şu propagandadan başka hiç poha ýarýanlardylar. Ellerinden hiç tat gelýänlerdir, onu bilýär. Çüýüm kakıp bilýänlerdir. Köpüň gaty utanýanlar. Ni şol adamlar o ikäwe ölünler. O ýa tapýatlar boldy. Daşyna çykardylar. Ýa içinde o halky ýa şu reforma sözlerinden näçe udak tutup bilýän bolsalar, udak tutdular. Şolun agdyndan adatlyk radiýatnalar, şonu kim işlän bolsa, kim şu taýda çykyş edenem bolsa, bir adamdan men 34 ýylyň içinde teatr reforma bolmaly, ýa iqtisady reforma bolmaly, ýa-da bilim reformasy bolmaly diýilen sözi ýekece birinden eşden ýerim ýok. Siz aýtdyňyzmy şu taýda? Ben aýtdym. O teatr forma geçirme, o teatr forma diýilen düşünmýär halk diýerler. Ne? Düşünmesi üçin birinji aýdyp başlamaly dälmi kany? O. O gerek däl diýip duruşlary bolýar-da umumyň ýa-da. Yani şu atların emniyeti ne çüýrep yeten yeri. Bundan agyrym saglalyjak manasy yok, çüýrer. O halkym bu atlardan yani näçe udaklaşdyryp bilseler. Ne iki tarapam jurnalistdir. O düýpli yani şu meselelerin hem bezeti ilki yankı. Bu kodiliyada alfabet nemete yalak, harplık yalak, ilki edilmeli işler. Teatr reformu etmen, o sistemanı ütkötüp olunu var. Sovet Soýuzy yıkılan soňam Sovet Soýuzynyň sistemasyna hep bir aşap bolýar. Bu ýeke Türkmenistanyň öýdüp pikir etmän, belki postsovet nemelerini köpüsünü meňzeçirek durýar. Iň erwedi, iň nadanlyk demesinde aňyr başyna ýetmesi, ýani Türkmenistan nuskusdur. O beýlekler ýarym ýalta bir zatlary deme diýerler, etdiler. Ne teatr reforma geçirilen näler? Bularym giden bir neme, diktatorlar kluby alak klub boldy da. İçinde Xitayam girýärdi. Embejeti şu awtoritar nemeler demeti. Şu taýda teatr reforma edilmeli diýen döwlet ýolbaşçylary ýok bolup gidýändir. Gürjistanda şonalak reformany eden üçin şu wagt türmede ýatýarlar. Ne arkasında da şol klubdur. Yani onu yani dememizden çıkarmalılar. O propaganda maşini işlep dur. İki tarafta da. Men apazitaner ya men pazitaner diýilenler hiç neme yoktur. Käsi düşünüp käsi düşünmän
Tömnü diýilýär da, garanky ulan diýerler. Käden bildir ebe diýip bilýär. Indi aňy huşy bar adam, aýdyň adam diýilen, demä bir boloýlan adam. Şu bir sistemi ýykylan soň, bu täze bir sistemi gurmaly onu düşünmeýän adama aňy düşünjeli adam diýip bolar. Hem şolary alak bir problemamız var bizim. Ya bunu biz aşmaly. Sebäpleri şu taýlarda ýatyr bizim ähli betbagtçylykdan. Ben häzirki kanun ýanky boşlugy ýa-da anarhiýa diýdik-de şolam sebäbi şol diýip aýtdyňyz boldy-da indi men düşünşüm boýunça. Bu düýünde ýanky sistema, ýanky döwlet sistemi ýok bolsa, oň adyna sen anarhiýa diýen dedi. Gelişmendir onu. Mafyoz struktura diýen dedi gelişmendir onu. Galtamanyň nemet diýen dedi. Ben bejetmedim. Halky yani bir daha korkusu saklamalı. Türmesi var, sistemati, yani işlep duran sistemati, o ne türme sistemati, Sovet Sovyeti'nin sistemati, ütküçük bir radyo var. Yaklı post-Sovet demesinin türmeleri meňleşdir. Bir ütken privatika ütken. Ütken çok yurdu ütkendir. Bularım, yani ilkinci günü o Sovet Soýuzynyň siyasi sistematına baka verdiler. O soňçu illustrasiýa etdiler. O KGB'ni, beýleksini kanunyň daşyna diýip kabul etdiler. Sonra işlen adamlar hem bejetini ýa döwletden uzaklaşdyrdylar. Türkmenistan'ı şu anda sen devam et bura. Yaka Türkmenistan'ı da ortada da jurnala. Kazakstan'ım jurnala. Kırgızstan'ım, Özbekistan'ım jurnala büyükten atıyor. Bu halklar onun ne beşiret etti. No. Deylerek bunu Sapara sözü demetseniz o cemlep o demetdim oturdum tavolum aynen sapara anarhiýanyň sebäbine gurrun berdi. O belliklerimizi aldık. Sözü Muhammed ağa verin ve soňky sözümüz boljak bugünkü ýygnaşymyzyň. Söz sizde. Tamam, nereden? Kelime işleyeyim ki? İşleyeyim şu an, tamam. Ama şu aslında açık rahatlam başka rahatlardan var. Dünyalar bir tane kutuda çizgi film değiller, multifilm çıktı. Minyon idi. Minyon adamlar İngilizler neme öğreniyorlar da lider. Öğreniyorlar bir mesele çöp bilen okuyorlar. Onda lider öğreniyorlar. Şu neme seyredip görseler halk var cemden var ama da bir de mesela çöp versin. Benim şunun efendide yaşal deyip bir düşünce görüyor da halkın nemesinde. Yani halkan boşluğa düşürüpdürler de yani halkın kanun düzgünlerini boşluğa düşüren için. Şu taada şoňal neme wada düşünje durýar, şol bir gelmeli, bizim meselemi çözmeli diýip ýa-da halkam nemesinde şo bolup duran zatlary ýa-da ýanky başyndaky adamlaryň nemelerini tanımaly mukadiýan häsiýetlerini ýa niýetlerini, pikirlerini tanımaly mukadiýan Men häzir Muhammed kardeşimiziň aýdanyndan Ýewropadan misallar aklyma geldi. Ýewropada
halkın içinden çıkan aydın insanlar. Yine bir Avrupa Rönesans dövrünü geçirdi. Rönesansın neticesinde de aydınlanma dövrü başladı. Aydınlanmanın neticesi bilen yani Senat revolüsyası emele geldi ve şu an Senat revolüsyasının 5.'sini amalaştırdı Avrupa. Yani bir Rönesans bilen, Rönesansı edenler kimler? Bir adam, iki adam, üç adamdı yani. Şolar cemiyetin zehinini açtılar da, yine halkın çözüp bilmeyenlerinin demesi. Şu tayda olmalı. Yani şeyle bir düzgün yok mu kan diyen halkın hemmecesi bir fikir edip çözüde var bilme mümkünçülüğü yok. Yani içinde aydın kişiler ol ya, bireyler ol ya, şolar bunu yol görkezmeldiğine Türkmenistan'ın sonki 30 ve ondan öňki 1000 ýyl diýip alýan bir mahtumulu görünýär birazrak şol neme depelerde, ýöne olam yeterlikli däl meniň pikirimçe. Yok, Merdan ruhsat bersen başda. On bölýän ýöne şu taýda jemgyýetiň aň düşünjesi diýip bir zat bar da häzirne hälam gaýtalak geçdim ben şol jemgyýetiň aň düşünjesini neme diýen, belirleýän Türkmençesine bolýar. Belleýän diýeli o. Aň düşünjesini belleýän bir gatlak bar, aýdyň gatlak diýip. Şu gatlakda häzir biziň şuny Türkmenistanymyzda kimler görünýär? İki san mahluklar görünýär. Misal üçin, masal hökmünde belli geçsek şu taýda ýa-ni Murat Molla diýe, ýa-da Ýaşy Goşun diýe, şolaryň nemesine söýýärse, ýa-ni izlenme saýlar diýe, seredilme sanlarly seredýär bolup, häzirki döwür biziň has ähmiýetli, has möhüm meselelere seredilýän has nemeden sanyndan has ýokary görünýär şolaryň sany. Bulanmaýar häzirki döwürde statistika ýa-da ýene goşmaça döwlet tarapyndan asliýetinde bolmaly bir zat jemgyýetiň aň düşünjesi nä derejede ýa IQ diýilýär, IQ derejesiniň nähildigini ölçäp bilýän bir nemeden has ýokary durýar, öňe çykýar. YouTube şu taýda sanlaryň seredýär, 3 kat 5 hektar ulu da şol. Ýöne mesela şu halkın ses kanalı olsun ya da başka kanallar olsun, böyle değişik kanallar. Şolun seyredilýän taýyna seredýär bolan şolar beýşetde ýokary. Olam halkyň aň düşünjesini neme diýär, şekillendirýär. Olam haýsy neme seredilmez alyp bilýär. İnternete erişimi bolan, internete ulan bilýän halka seredýär bolan şo taýda görünýär. Ýa şolaryň nemesi seredilme sanly. Taýda bu görünüp durda ýa-ni şol taýda nemen hälam belli geçendir belki vilayet derejesinde ýa-da etraf derejesinde bir prokuror şo taýda oýnatgyr aşyrda diýär, hoja diýär, şolary ulgulyklar bilen seredip oturan bir prokuror bar da şo taýdan bize ýam görüp bilýär şolaryň nemesini, derejesini. Görüp şol ulgulyklar bilen seredip otuýda o taýda hiç bir many ýok, gaty ýoky demek var. Wäşilik derecesi ol bir prokurorun ýa bir vilayet derejesindäki bir mehkeme işgäriniň bir oturup gyzyklan seredip biljek nemesi de çykyşy däl da. Yani şoň gyzyklan bilen seredýär bolan ben hayran galýan şolaryň derejesine, şonu gyzyklan bilen seredýär bu adamdan hem derecesi belli da. Owan halky şol daşda tutýarlar da şunuň ýaly adamlar bolduğu müddetçe. Pikirlenmesini, nemesini öňden alýarlar. Murat kardeşimiz elini aldyrypdyr. Iň soňky bolup neme deýin, bundan soň elinizi aldyrmaň, indiki ýanaşykda barýar dowam edýäs. Wagtymyzyň çägini açdyk diýen ýa Murata söz bereýin.
Ses geleni okuyor ana. Size geliyor mu ses? Ya bana mı gelen o? Yok gelen yok bize de. Ha. Murat bir sesin bir nemetsen gözden geçirsen. Ne? Ha, indi geliyor. Ne şu halk diýende şu halk diýenin haýsy nemede sersen halka nemesine gelýär dene. Halka boşka da bir verilen bagly bolmaly aslında halk diýenin. Bir tarap düşdüm, bir tarap galdyrmaş o näme doğru dämi? Atak bizdäki içerdäkler burası başkasının yaşap öğren şeklinde, mesela şu komedyenler, başka yemetyenler olsa, şolong nemesiyle yaşayalar. Kulor çıkış etkiyeler, gülüp, şadiyan geçirmeli, başka burada yine. Aslında kanunun bolmadığı yerde kanunu özün yazmak, doğru değil mi? Öz şeklin oyuncu. Bir adam bilenim olsa, iki adam bilenim olsa, haýsy tarihada seretsen, haýsy näme seretsen, bir adam, iki adam, üç adam şoňdan başlaýar köpelik gitýär. Bizdäkler o halk näme ýaşaýar? Kör demesine de däl. Вообще уже böyle daha şahsırman eğer yaşap veren adamlar ýaly ýaşaýarlar da şu an. Bir yerinin mesela şu kıyın ýagdaýa düşdüme, bir yeri garip düşüpdir ya, bir yeri öý ýapdyr. Şoň gidip öýüni söndürmäne, bir edere su bertmäne ýagdaýy ýok. Pajarnyna geçtim. Biz o zatlar ýok. Şoňa gidip su berjegine gidip başkasynyň ýanyna gıýbat etmän bilýärler. Planyň öýü ýantyr o, eşitme plan bolupdyr. Şu zatlary gepleşmän bilýärler, ýöne bizden şu wagt gepleşýär zatlarymyzda oturup pikirlenmäne beýinleri ýok halkyň. Ya beýinleri wapşe öçürüp goýupdyrlar, şolar wapşe taşlapdyrlar musura, pikir etmeli nemeleri ýok, düşünjeleri ýok, ýa wapşe hiç zatları ýok. Kanunyň ýok ýerinde ýaşap ýörer. Bunlar şu wagt ýurdumyz. Ondan soň başga näme bilen pikir etmeýän nemeleri bar bolar. Men wapşe düşünýärem okda. Oturup bärdäklere de jadyň gelýär, içerdeklere de jadyň gelýär. Ne elde etmeli şu içerdekler bu başka ne şekilde oyanırmadı. Yok zatlar tap görüp edýärler. Bizim görübilmedik zatlarymyzy sosyal medyadan başka bir ýerde tap görüp edýärler. Bir-birine uğradyp bilýärler. Paylaşyp berýärler, görüp bilýärler de ýöne. Asıl düýp meselelerini görüp bilen oklar. Men şoňa haýran bolýar. Olar уже просто satirik, prikol diýeli, başka bir zat diýeli. Görýärler, gysgaçyk 2-3 minutlyk videolary zatlara ýöne asıl düýp meselelerini düşünüp bilen oklar. Men şoňa haýran bolýar. Şolar näme düşünür bilmer şolary. Näme ýetirmer şolary. Asıl mesele 2-3 minutlyk videoda näsiň ýurdumyz, şu ýurdy şu zalymdan elinden almaly. Ýa-da ýurt gurmaly. Özüm ýaşaýarmydım. Başkasy ýaşasyn, men çağam ýaşasyn, agtygym ýaşasyn, dowlugym ýaşasyn, adam şeklinde ýaşasyn diýip düşünülen oklar. Men şoňa haýran bolýar. Näme ýetirmeli? Bu ine kanuny ýa-ni halkyň arkasynda haçanda kanun bolan wagtda arkaýyn hereket edilýär hemme adam ýa-ni amala aşyryp bilýärler-de. Amala aşyryp bilýär, kanunyň ýok ýerinde öňkü nemelerde seretseler, paçalyk bolsun, karolyk bolsun, şo taýyna kanunyň ýok ýerinde sada halk, sada derewýanlar diýerler öňkü döwrüň nemelerinde. Şolar ýykyp paçany, karoly ýykyp özleri öz kanunyny gurup şoňa görä ýurdu galdyrypdyrlar. Ýewropada gatkan boldy munyň misaly. Bizimkiler jop näme bilen ýertir ýörün ýene 3-4 ýyl geçdi. Daş urup botek başlarlar. Kürt zajgalky diýen zat ýatdan çykar. Şoňa bar ýerdiňkiler. Internet görmäni bilýärler ýöne ýurt gurmany bilen oklarda. Başka Ýa-ni näme daýdyşmaýaly Ýewropada da ýa-ni
hemme milyonlap adam etmedi içinden. Şonu vastaniyet bir adam ile başlayar. Bir adam, iki adam esası birinci pikrin orta atılma ol pikrin yayrama wagt alyandyr. Ýöne yayrama onu üçünem neme gerekde howpsuzluk gerek halkyň howpsuzlugyny üçin edilmeli ýa-da garantiyasy berilmeli her terbiýerine. Bizim bugün şo zady şonun gurrun etmek üçin ine şu zatlaryň gurrun edýäsde ilki suutnamalary, delillerine ortaga getirmelidir, soň onuň çözgüdüne ýa-da hödür ederiz. Şu taýda çözgüdü nähil bolar. Hemme taraplaryň göz öňüne tutulup edilmeli bu. Şeýle. Ýani bu taýda indi bunu bu ýagda şeýle bir derejäge gelipdir. Berdimuhammedow hem günäkar edip bolmaz ýalyk derejäge gelipdir-de. Ýani günäkar. Ýani şu günäkar diýip indi çykyp bolar bu işin içinden. Mesele şo taýda. Ýani günäkar tapandan soň käbir meseleler çözülýändir. Onu hemen hasana çözülýär. Guramalaryň we işläp duran kanunlaryň ýa-da kabul görilen kanunlaryň merkezi döwletiň barlygyndan amalaşdyrylýar. Ine häzir Qur'an ulynyň günäkardygyny, ýa-da Berdimuhammedowaň günäkardygyny müň tarapdan görkezip bolýar. Bir tarap, iki tarapdan, müň tarapdan. Ýani bunun çäresiniň görülmesi gereklidir. Şo ýagdaýy gelipdir de, çäresini görjegem halkdyr, ýani halkyň halk garanti isleýär. Bu ýagdaý şeýle elmudamada geçmişde de şeýle boldy. Ine şo garantiýany aýdyň insanlar hödür etdi wagtynda. Ýewropa şeýle. Biz taraplar entek o döwürleri görmedik. Indi görýär, indi görjek. Şoňa adım ýakynlaşýas. Şeýle, ýa-da seniň näme boşluğa düşen soraňa şeýlerek näme düşünjäm. Şu wapşe adam boldy, biraz bir näme tazreňe bolýar, ýetişilerinde biraz akly goýlaş başlaýar, beýni işler başlaýar, şo wagt oturup pikir edýär. Kukurt arzan. Mesela hem yurtlardan bize de arzandır. Kukurt arzan. Şu bir kukurt bilen bütün Tokoyu orman yakılıyor adam. Şondan düşünürler. Bir adam bilen başlanıyor emmada. Şol adam eğer soňuna sen dinläp, şoň etjek pikirini, soň planyny sen dinläp hareket etse onu elinden gelmeyecek zat yok. Daha yıkılıyor. Doğru değil mi? Yok. Bizdekilerim ne sporta şolatlar düşünüp bir hareket eder de. Düşünmese de o neme tarafından edilecek bu harekette. Köplenç düşünmän edilýär. Bu ulu üýtgeçmeler cemiyet o doğulu düşünmän edýär, ýöne üýtgeçmen gerekliligine kabul edýärler. Boldy ýa-da cemiyetiň doğulu hemme zada anlasy bärs bilen düşünmäne mümkinçiligi we wagty şerti neme däldir, gabat gelýän däldir. Patlaklar içindäki sınıflar, aýdyň sınıflar esasen hemşolar öňün çekýändir bu işin. Tarihte şeýle, tarihte şeýle diýdim, bu bir cemiyet hakykaty. Hakikat diýen zatdan käbir nemeler bilen gepleşýän olyň köpsini bärdäkler diýenler. Bärdäkler bir başga ýurda çykdyň bärdiň kanuny, bir näle işleýän, başga ýurda gördüň adam sen biraz. Abazreňi ol adamda köp zat gözüň giň işledi, bir başga ýurt gördüň, hereketlerini, işleýiş nemelerini gördüň, doğru diými? Şoňa görä hareket edip bilýärmi? Mysal şu zatlar dinleýän, giýýän, şu zatlar aýdyp berýän olyň. Diýerler, "Yo, men gorkýan" diýär. Gorkuň ajalyk edasy ýok. Sen ýöne ýurdun gülýaly bolsun ýöne, meňem ziyan dokunmasyn. Men istat etmän ýöne prosta kelmedat gülýaly bolsun. Skaskada ýaşamdy we şoňa düşünen oklarda bärdäkler. Men şoňa haýran galýar.
Yok, düşünme meselesi o yanlıştır. Yani düşünmeni talep etmen öz bir yanlışlıktır. Öyle bir neme yok. Bu yani dövrün ve şertlerin akımının neticesi. Yani düşünülüp edilen bir zat değil bu. Düşünüp edilmeye yeniden o şuna aydayın. Biz cemläli sähe wagtymyzyň gaty çägini açdyk. Näme kardeşlerimiz hem garaşdyrmaly. Bugün birazrak näme boldy. Onda sağ olun. Indiki ýygnançykda ýene-de dowam edýäs. Şo taýda görüşýänçek.